Dostlar, eğer bazarlarda oturuyan bolsanız dostlar, akıtyan koşlarınız maşininize sığmayan bolsa, onda size gerek en ulakon çözümlerden biri dostlar, görüşünüz yalı bazar bolka. Nerjavika materyal volk gidiyor. İçi 70 cm, 180 cm genişlikte harit koyup bilýäňiz içine. Üstem 70 cm dostlar, beýikligi 1.85, iğne 1.80'dir. Kime gerek olsa arkayn habarlaşın, 5 vilayete dastavkadan edip berýäs. Bahasy 6000 manat täze puldan dostlar. Köne puldan 30 milyon bolýar dostlar. Näçe san diýseňiz hem elimde bar şu wagt. Tizrak yetişin, elimde az derecede geldi dostlar. Yine de getirmek niyetim var nesip bolsa. Şoň üçin habarlaşyňlar. Şular ýaly arkayn nira bolsa da alyp gidip bilýäňizdir. Dostlar, menin getiren görnüşüm gice polny ýanya 12 volt bilenim işleyen görnüşünü getirdim dostlar. Reklamasından koyup bilýäňiz. Arkayn hazır suratlaryny koyup geçerim şöyle dostlar. Şular ya gice yan görnüşü. Bu arada benim öz Kipr nomerim var dostlar. Bu arada Kerkü bilen Said Etrağı'nın nomerleri. Arkayn habarlaşyň.